Nesibesin. Sağ ol. Näme manatlarman? 250 bolýar da. 250 ha? Bol. Taklifne 300 manat. Ha bol. Nesibesin. Toýa geýin agam. Agam anmaryn. Gaýtargym berjek hami? Nemele agam? Näme? Kakam özüňden ola gaýtargy bermedi-de. Näme? Gel. Hey bergen. Amyňa ýol kolazyk isten o. Yok, men kolan düýünden çama. Uy, yüzünden goýup berýär. Ha, lazo. Noşolsun. Nesibesin agam? Toýa geýin. Näme manatlarman? 450 manat bolýar. 450 ha? Esma 50 manat gaýtargym bere. Gaýtargy diýip durmasan o. Bizem sağa ekleýär. Bizde de sağa bar. Onu çygyp bolýan. Gaýtargy diýip durma. Nesibesin. Toýa geýin. Bizde de sağa bar. Sağa ekleýär o. Bah, men sen çağan badygyna bilemok. Sen çağan kimiň ekleýänini bildim. Billa. Entek bilmeýän badyn. Ala. Oho, akbrak. Oğudur gittiğinde haberim ala oğay. Ay bilýäňa, ellegen akda. Diňe sewda satdyk. Niriýetden dukan açdym. Duhusuk satýar. Parfüm türlü görüş. Nimfoy is gerek bolsa tapyp bolýar menkide. Eýway, zawod açdyňmy? Yürüte öz adıma dettin birini. Eleksirdik koydum adıma da. Elektrik? O, satýandy kulağından öwdüň o sepýän ho. Sepýän mi diýdi arabla? Men mara käwa şu duhullar wara. Baseka goýup, suwa düşäýmän bada için. Yavaş bolay. Men mara Slamadodan Miriýede tarap ügürlýäne. Bazarda ähli gyýylar wara. Akmurat şan gelýärdi, Ferediýerler. İsam Slamadodan gelýär, düşündiňmi? O gyýylar wara, gaçmany deşik tapýan elderler. Ay Dubai bilen Türk'ten başka bilýän ýerim barmy? Ýörekde Ýewropadan, Şwesiýadan, Italiýadan, Fransiýadan alyp gelýän bular. Dolce Gabbana, Yankee, Versace, Lacoste'dan elini günüzan edip otuýar. Duhulaň alýan uram sen. Beýanmamy diýdi ha. Cristiano Ronaldo, Messi, Del Piero da menden tepýär o. Alla akit bir kwada waz uğraşak sana bolmaýarmy? O da satda berdi o. Yo, şonu edip bol. Birden dögülme çiýse miýse. Yoklay. Juda pul känne gyzyl döküldüler şuga. Sonra habarlaşardy. Bah, oğlanlar galýar. Sanay. Duhdugman işläp bolan. Akmuratsa näetdiň aýaw? Sıp bäş duhdugdyňa işe geliniň janyňa dönen. Oda işle ýatyrdyňa diýip alyp gaýtdym. Bar ýugda o. Aýlyksyz gaýtjak goýum o. Bol aýlaýarmyş. Çak ol. O sklatap duhulary çıkar.